Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde hepdäniň jemi gepleşigimiz programmamyzda hepdäniň dowamında bolan möhüm wakalara jekmejek sine dersi tolkunlarymyzda galyň. Gepleyer Azatlyk Radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizde başlaýarys. Şu hepde Türkmen hökümeti global koronavirus pandemiýasynyň arasynda geriden karantin çäklendirmelerini esli gowşatdy. Ýurdun içinde bir ýyllyk hareketmeden soň demir ýol hem awtobus hyzmatlary dikeldiler. Mihmanlary kabul edip başlaýar we ýylatyň hereketine gerdilen gadagançylyklaryň käbirleri ýatyrylýar. Ýurdun çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýän hökümet niýe geçen ýyl geriden berk çäklendirmeleriniň sebäbini näde olaryň indi ýatyrylmagynyň sebäbini resmi taýdan düşündirýär. Bu aralykda ýurtda COVID-19 alamatly keseliň ýaýwanlanmagy ýene-de güýçlendi. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, Awada milli täýatçylyk dowlugyndaky mehmanhanalar 1 aprelden başlap mehmanlary kabul edip başlaýar. Mehmanhanada ýerleşmek üçin diňe ýaşaýan ýerinden alynan COVID-19 testiň negativdigi baradaky resmi nama talap edilýär. Şol wagtda mehmanhanalardaky narxlar ortaça 35% ýokarlanypdyr. Türkmenistanyň resmi edaralarynyň web sahypalarynda mehmanhanalaryň işiniň täzeden başlanmagy barada maglumat ýerleşdirilmändir. Azatlyk Radiosu Döwlet Täýatçylyk Komitetinden we Awada Milli Täýat Zowlugy boýunça komitetiň wekillerinden resmi maglumat almagy tynanşýar. Şerit azatlyk habarçylary ýurdun içinde raýatlaryň hereket etmegi üçin talap edilýän käbir resmi namalaryň ýatyrylýandygy barada habar berýärler. Hususan da içerki uçarlara minmek üçin indi diňe COVID-19 keseliniň ýokdugy barada spravka talap edilýär. Azatlyk habarçysynyň belleşi ýaly zerur şahatnamalaryň adalmagy ilad üçin uly ýeňillik bolupdyr. Häzirki wagtda COVID-19 keseli boýunça testiň negativdigi baradaky spravkany görkezip, içerki uçara bilet satyn alyp bolýar. Testiň bahasy 102 manada durýar. Mundan öň ýurdun içinde täýat etmek üçin raýatlardan öýken barlygyndan narkologiýa, ruhy keseller we inçe kesel boýunça hasahanalardan saglyk kepilnamasy şeýle-de yerli polisiýadan spravka talap edilýärdi. Resmi namalar madda çykdyjylary talap edýärdi we olaryň 72 sagatdan 14 güneçenli çäkli wagt möhleti bardy. Üstesine geçen gözde girdilen düzgüne görä raýatlar täýatyň zerurlygyny düşündirýän düýpli sebäp görkezmäge mezur edilipdi. Täýaty esas hökmünde iş saglyk we ýakyn adamyň ölümi ýaly sebäpler ýörite döredilen komissiýalar tarapyndan kabul edilýärdi. Indi çäklendirmeleri ýatyrýan Türkmen hökümeti ýurtda koronavirus bilen kesellän ýekide adamy hasaba almanlygyny aýdýan hem bolsalar ýylaty koronavirusa garşy waksina etmek hem karantin zorluklaryny giňeltmek we täzelerini döretmek ýaly çäreleri görýär. Şol burakdyň özünde de Türkmenistanyň hökümeti COVID-19 alamatlary bilen ýüze çykýan keseliň ýaýwanlanmagyny görmezlige salýar we resmi hasaba almagy howlukmaýar. Azatlyň Lewapdaky habarçylary häzir vilayetde keseliň täzeden ýaýranlygyny habar berdiler. Olar kesellänleriň we ölenleriň arasynda saglyk işgärleriniň de bardygyny aýdýarlar. Hususan da Farabda 40 ýaşly laboratoriýa şepagat uýatynyň we 55 ýaşly Lukmanyň şeýle hem yerli karantin zowlugynda işlän bir Lukmanyň ölenligini habar berýärler. Azatlyň çeşmelerine görä regionda adamdan 5 saglyk işgärinde koronavirusyň Britan ştamyny meňzeş görnüşi tapylypdyr. Bu kesel çağalaryň arasynda hem ýaýraýar. Şunuň bilen baglykda Sowet häkimetleri ýene-de banket dallaryny ýapyp başladylar. 26 martdan beri polisiýa ulaglarda maska giýmeň tertibine gözegçiligi ýene güýçlendirdi. Yerli imamlar ýylaty aprel aýynda orada aýynda köpçülikleýin ýygnançyklardan saklanmagy çagyrýar. Bu arada yerli habarçylarymyz hem çeşmelerimiz aýdýar. Olaryň sözlerine görä Lukmanlary henizem COVID-19 keselini agdamak we diagnoz goýmak gadagan edilýär. Şol bıraktyň özünde de sport ýarışlarynyň geçirilmegi dowam etdirilýär. Bu ýagdaýlar barada Liwap vilayatynyň häkimetleri resmi kommentariýa bermeýärler. Türkmenistan karantin çäklendirmelerini mart aýynyň başynda bölekligini ýeňilleşdirip başlapdy. Kafeler, barlar, restoranlar, söwda merkezleri we banket zallary gaýtadan açylypdy. Aşgabat bilen Türkmenabadyň arasyndaky demir ýol gatnawy şeýle hem Aşgabat bilen Daşowadyň arasyndaky awtobus gatnawy synak tertibinde ýola goýulypdy. Bu aralykda demir ýol ulaglary boýunça döwlet gullugy synak tertibindäki demir ýol gatnawynyň ýene bir näçe uğurlardan dikeldilýändigini habar berdi. Türkmenistanyň demir ýollary 2021-nji ýylyň 1 aprelinden başlap Aşgabat Mary Türkmenabad hepdelik synak otly gatnawlarynyň çarşembe we anny günleri, penşembe we şenbe günleri
Türkmenabat Mara Aşgabat, ekşenbe günleri Aşgabatda Aşogud we duşenbe günleri Daşogud Aşgabat aralygynda ýoly goýuljagyny habar berýär. Beýle tebitleri degişli çäklendirmeler 2021-nji ýylyň 15-nji apreline çenli uzaldylýar. Gararsız Neşer Türkmenistanyň kronikasy 1-nji aprelden Aşgabat Daşogud Aşgabat, Aşgabat Mara Aşgabat şeýle hem Aşgabat Türkmenbaş Aşgabat uğurlary boýunça awtobus gatnawynyň täzeden başlanýanlygyny habar berýär. Neşir Türkmen Avtotransport gullugyna salgylanyp şäher ara awtobus gatnawynyň beýleki çäklendirmeleriniň 15-nji aprelde çenli uzaldylýanlygyny belleýär. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi 1-nji aprelden teatr mövsüminiň syna tertipde açyljagyny ýaňy ýakynda habar berdi. Daşary ýurt diplomatik wekilhanalar bolsa öz ýurtlarynyň raýatlaryny Türkmenistanyň çykarmagy dowam etdirýärler. 31-nji martda Orsiýetiň S7 aviakompaniýasynyň 8536-njy reýsi bilen 173 adam Türkmenabatdan Moskwa uçupdyr. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň belleşýäli soňky bir hepdäniň içinde bolan bu ikinji reýs koronavirus pandemiýasy sebäpli türkmen serketleri ýapylan soň Türkmenistanyň Orsiýada ýolagçylar ekiden 10-njy uçar bolupdyr. Gepleýär Adatlyk radiosy hepdelik programmamyzy dowam etdirýäris. Hepdäniň dowamında Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky bahasy täze rekord derejesine çenli barp ýetdi. Bir pursatda 35 manatdan aşdy. Resmi taýdan valyuta çalyşyk kursyny 6 ýyl bäri 1 dollar 3,5 manada barabar diýip saklaýan ýurtda ykdysady krizis gün-günden çuňlaşýar, ýylatyň durmuş derejesi petagaçar. Bu ýagdaý ýylatyň gündäki durmuşyna täsir ýetirýär. Kärdeşim Ýowşan Anny Gurbany dinläli. 30 martda bir Amerikan dollarynyň bahasy 35,5 manat boldy. Adamlar 1 dollaryň bahasynyň 31-nji martda 37 manada çykjaklygyny aýdýarlar diýip Adatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berdi. 26-njy martda dollar bu sebäpde 33 manat 20 tengeden satyn alınıp 33,5 manatdan satylan bolsa, paýtagtda dollaryň alys-çalys bahasy şol gün 33 manatdan geçdi. Şu Aşgabatda 1 dollar 34 manatdan alınıp 34,5 manatdan satyldy. Adatçy bolýaly resmi bahasy 3,5 manat bolmagyny galýan dollaryň gara bazar bahasynyň ilgiderli ýokarlanmagy bilen durmuş ýaşaýyş hem gymmatlaýar. Pandemiýa çäklendirmeler döwründe bu ýagdaý ýurtda dilekçilik edýänleriň görnetini köpelmegine, häkimiýetleriň barhakan göze dürtülýän horhomsa adamlary görür gözden çetleşdirmek üçin ýürüýte çäreleri görmegine alyp geldi diýip Adatlygyň habarçylary habar berýär. Mundan öň dollaryň bahasy esasan köprek, gurulşyk we senagat harytlarynyň bahasyna täsir ýetiren bolsa, inni ady gönümlerini, hususan etin we çöregiň bahasyna hem gönü we güýçli täsir ýetirip başlady. Etin we çöregiň bahasy dollar bilen deň derejede gymmatlap başlady. Öňkän edil beýle barabarlyk ýa eginleşlik bolmaýardy. Adamlar haskan dogla düşüp başlady diýip habar çaýtdy. Türkmen häkimiýetleri manat, dollar gatnaşyklary esasy gönümleriniň bahalarynyň gymmatlamagy bilen agly hiç bir resmi düşündiriş bermeýär. Pensiyalar, aýlyklar öňküligine galýar. Narxlar bolsa günne diýen ýaly ýokarlanýar. Adamlaryň ruhy pes, keypi ýok diýip Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan pensioner aýtdy. Ol ýaz alýan 350 manat pensiýasynyň başgalanyň 3 günlük adygyna hem ýetmeýänligini, başgaladaky 1 ýa 2 pensioneriň aýlygyna göz dikip oturan başgalaryň känligini hem sözüne goşdy. Resmi bolmadyk maglumatlara görä Türkmenistanda işsizligiň derejesi bir näçe ýyl mundan 50%-den geçdi we ykdysat çökünlüğüň güýçlenmegi, pandemiýa çäklendirmeler sebäpli ýapylan iş ýerleriniň möçberi aýdylmaýar. Şu aralykda Lewapda tügüýüniň bahasy hem gymmatlap başlady. Tügüýüniň we käşiriň bahasy ensimaý ýary durnukly saklanýardy. Ýöne şu ýyl derýanyň suwunyň pes boljakdygy duýdurulandan soň tügüýüniň bahasy her gün 10% çemeri gymmatlaýar. Ýarsy süň 20% mal çegesi we öýkeni goşulan et häzir 80 manatdan bahalanýar diýip habar çaýtdy. Onun sözlerine göre yerli ýylat Türkmenistany özara urunçylykda uruly döwlen, tormuzy işlemeýän awtologa deňeýär we haçan nirede saklanarka, durarka diýip gorkuda ýaşaýar. Adatlygyň habarçysy bilen gurlaşan dollar söwdegärleri manadyň hümmetiniň gaçmagynyň soňy ýok diýerler we 1 dollaryň bahasynyň gelýän hepdelerde 50 manat çenli galmagynyň mümkinligini aýdýarlar. Emma habarçy bank resmiýetleri bilen gurlaşyp bu ýagdaý barada hiç bir düşündiriş alyp bilmedi.
Yerli tiyinçilerin käbiri dollaryň Gara bazar bahasynyň has ýokarlanyp başlamagyny 11-nji martda geçirilen hökümet maslahaty prezidentiň daşary ýurtlardan karz alynan $10 milyard dollarlyk kreditleriň üzülmeli möhletlerini ýa-da düşürmek barada eden görüňleri bilen baglanyşdyrýarlar. Daşary ýurtlardaky hökümet tanqidçilari internetde Türkmenistanyň daşary ýurt bergileriniň resmi habarlarda aýdylýanyndan ençemesi känligini öňe sürýärler. Şu aralykda tadahat hugunlarlygy mätäs çağlary himayet etmek boýunça Hayır Sahawat gazynasyna prezidentiň adyny akmagyň teklip edilýändigini habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow Hayır Sahawat gazynasyna öz gazanjyndan ilkinji bolup terişde goýanlygyny aýtdy we ejide howsarlyk etmegi göwnüne besleýän ýylleşleriniň daşary ýurtlaryň hem terişde geçirip biljekdigini aýtdy. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Muratniýazow hem öz wagtynda Hayır Sahawat gazynasyny döredipdi we ol gazna soňra ýygnalan terişdeleriň harçlanşy barada açyk hatawat çap edilmeden hökümet çalsanyna ýapyldy. Tiyinçiler Türkmenistanyny diňe ýetim çağalaryň däl, maşgaladyky çağalaryň hem müňlerçesiniň ýarym aşlyk şertinde ýaşaýanlygyny, tebitde çağ ölüminiň derejesiniň ýokary bolmagynyň bir sebäbiniň şu meseleden uzalýanlygyny aýdýarlar. Gepleýär Adatlyk Radiosy hepdelik programmamyzy dowam etdirýäris. Türkmenistandaky korrespondentlerimiziň şu hepdede habar bermegine görä marda hem bayramalda zibil taşlanýan gapyrjaklary dörýänleriň köçelerde hem bazarlarda dilekçilik edýänleriň sany görülüp eşidilmedik derejede köpelipdir. Olaryň köpüsi aýallar hem çağalar. Bu aralykda polisiýa olara garşy görüşini güýçlendirýär. Adatlyk Radiosynyň habarçylary regiondaky ýagdaýlar we yerli polisiýanyň käbir görüş usullary barada habar berýärler. Soň günlerde marda polisiýa işgärleri şäheriň zibilhanalaryna barýanlary saklaýar, olar bilen söhbetdeşlik geçirýär. Suraty düşürüp, şahsy maglumatlaryny ýaşaýan ýerlerini hataba alýar we olar bilen düşündürüş işiniň geçirilenligi hakynda dil hatalýar. Polisiýa bu meseleniň çözgüdi hökmünde zibil gaplarynyň golaýynda tutulanlara indiki edek galyndylaryň taşlanýan ýerlerine baranlarynda jemaat gulluklarının işgärleriniň eşiklerini giýmegi we zibil dörmek üçin jemaat işgärleriniň eşiklerini satyn almagy teklip edýär. Bu arada 30 martda mardak habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa öz talabyny zibil dörýänleriň köpdigi bilen düşündirýär we hemmeler jemaat hyzmatlarynyň formasyny giýen ýagdaýynda munyň beýle bir göze ilmejegini aýdýar. Bayramaldaky habarçymyzyň sözlerine görä şunlar köp gatly jaýlaryň howlularyndaky zibil taşlanýan ýerlerde birnäçe adamyň nowatçylyk edýänligini görmek mümkin. Köplenç olaryň biri polisiýa giýiminde we beýlekleri raýat giýiminde bolýar. Zıngındıların arasında çüýüşe plastik kaplaryny we karton gözleýän yerli ýaşaýjylar galyndylardan tapylan zatlary tapşyryp gazanýan pulunyň jemaat gulluklarynın işgärleriniň giýen keltekçelerini satyn almak üçin ýetmeýänligini aýdýarlar. Sary ýaşyl renkli keltekçäniň bahasy 24 manada durýar. Şeýlelikde köpler bu jypsyz girdeji çeşmesinden hem mahrum bolýarlar. Zibil taşlanýan yerler bilen bilelikde regionyň polisiýasy dilekçilik edýänlere şol sandy çağlara hem denanlara garşy gözegçiligi hem güýçlendirdi. Adatlyk Radiosynyň habarçysy bazarlaryň sowda merkezleriniň we dukanlaryň öňündäki duralgylarda awtolog ýuwýan eli bedreli çağalaryň şuňlar köpelendigini habar berdi. Maşyn ýuwup 1 manat kazanmagy synançyan çağalary her köçede diýenýäli görmek mümkin. Olaryň arasynda 4-5 ýaş aralygyndaky mektep ýaşyna ýetmedik çağalar köp, ýöne 10-12 ýaşly ýetkinjekler hem bar. Habarçymyzyň belleşýäli ol çağalardan bakça gatnaýanmy diýip soranynda çağalar hiç gaçan gitmeýändiklerini we munyň nämedigini bilmeýändiklerini aýdypdyr. Olaryň ýandaky uly doganlary bolsa, munyň gymmatdygyny maşgalalarda muňa asla puluň ýokdugyny düşündiripdir. Ulularyň köpüsi özleriniň hatda mektebe de gatnamaýanlygyny aýdypdyr. Her gün mektebiň ýerine pul dilemek üçin gök bazara gidýärdik. Geçen hepde polisiýa bizi kowdy we ejemizi gygyrdy. Oňa ýene-de görseler bizi kämillik ýaşyna ýetmedikleri üçin tutsakhana saljakdygyny duýdurdylar. Ejem bolsa hemmämizi bile salyň, menem türme, salyň türmede iň bolmanda imit berýärler diýdi dip Adatlyň habarçysy bilen gürleşen 12 ýaşly ýetkinjek gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgäri ejesine ýagdaýy düşündirmäge synançypdyr we ýurtda dilekçilik etmegen gadagandygyny aýdypdyr. Ol gadagany edilmeýän hem girdeji getirýän usul hökmünde awtolog ýuwup başlamagy maslahat beripdir.
Ol her gün bizinkýaly birnäçe maşgala duş gelýänligini, bize garşy hiç hile şahsy garşylygynyň ýokdugyny, onuň özüniň hem maşgala ekleýänligini aýtdy diýip ýetkinjek görünýärdi. Bu çaganyň maşgalasy awtolog ýuwma üçin bedre hem ýuwýan serişde satyn almak üçin birnäçe gün ýene-de dilekçilik etmeli bolupdyr we 22 manat pul ýygnapdyr. Ýetkinjek günüdiň ýerden öýlen sagat 16-a çenli çagalaryň awtolog ýuwup 7 manat 60 teňe gazananlygyny, kimdir biriniň 20 teňe berýän bolsa käbirleriň 1 manat töleýänligini ýöne käbirleriň asla hiç zat bermän gidýänligini aýdýar. Adatlyň habarçylary häzirki wagtda ýat we toý ýerleriniň hem adamlar üçin belli bir derejede iýmit çeşmesi bolýandygyny, şol ýerlere öz gaplary bilen barmagyň adaty öwrülendigini görürlerdi. Gaplarına öz tabaklarından we beýleklerde galan nahar galandylaryny ýygnaýanlary ýygy-ýygydan görmek bolýar. Şeýle hem süýji we çörek ýygnalýar. Käbirleri iýmitlendirmek üçin çagalaryny hem öz ýanlary bilen getirýärler diýip habarçylar aýdýarlar. Çagalaryň aşlygy aýratyn täsir galdyrýar. Çagalar stoluň üstündäki zatlaryň hemmesini derrew ýýärler. Käte çagalar jedelleşýärler we süýji köküleriň üstünde uruşýarlar. Öý eýeleri muny görmezlige salýarlar diýip yerli ýaşaýjylaryň biri görünýärdi. Türkmenistanyň ilaty agyr ykdysady krizis, işsizlik we azyk ýetmezçiligi bilen ýüzböýüz bolýar. Hökümet sosial ykdysady krizisiň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän wagtynda ilatyň arasynda garry we maýyp maşgala agdalaryny döwlet penahanalaryna tapşyrylýan ýagdaýlar barha köpelýär. Pula gan tapşyrmak isleýänleriň nowbatlary artýar. Adamlar öz zatlaryny azyga çalyşýar. Gitdigiçe has köp maşgala garry maşgala agdalarynyň pensiýalaryna hem çaglary berilen kömek pullaryna gün görmäge mezbur bolýar. Bu şertlerde dilekçilik edýänler we zibil dörýänler köpelýär. Hepdelik programmamyzy dowam etdirýäris. Türkmenistandaky sosial hem ykdysady kynçylyklaryň güýçlenmegi ilatyň ähli gatlyklaryny täsir edýär. Habarçylarymyz maýyplaryň döwletden kömek puluny almak mümkinçilikleriniň agyrlaşanlygyny, olaryň saglyk problemalaryny kepillendirmek üçin talaplaryň gün saýyn köpelýänligini aýdýarlar. Ilatyň ýene bir gatlygy aliment töleýän adamlaryň arasynda da bu borjuny ýerine getirip bilmeýänleriň sany artýar. Gelin jekmejekleri kärdeşim Ýowşan Nurwandan dinläli. Türkmenistan öz ýakyn taryhyny maşgalasyny eklep bilmeýän ýa-da aýalynyň aýrylşan erkekleriň iň köpelýän döwrüni başdan geçirýär. Yerli synçylaryň köpesiniň pikirine görä, Türkmenistany soňky ýyllarda er aýalyň barha ýygyjam aýrylşmagy köplenç ykdysady ýagdaý. Hususan erkek adamyň işsizligi, yaramaz ýenlikleri we maşgala ýük bolmagy bilen bagly. Emma adatlyk bu hili ýagdaýdaky maşgalaryň anyk sany barady resmi maglumat alyp bilmedi. Şu aralykda Farabda we Türkmenawatda geçirilen kadiýet dinlenişikleri barada alan maglumatymyz aýrym maşgalada ýaşaýan çagasyna kanun esasynda tölemeli kömek puluny, aliment töläp bilmeýän erkekleriň sanynyň öňki ýyllarda görülip eşdilmedik derejede köpelenligini tasdikleýär. Bu sebäpde 500 metraýat aliment kömek pullaryny töläp bilmeýänlik üçin suud edildi diýip habarça aýtdy. Onun sözlerine görä, kadiýet işler köplenç netijesi hiç kimin peýdasyna bolmagyny utarýar. Aliment tölenmedik kömek pullary esasan çaganyň büdjetden aýlyk alýan hosaryna ýüklenýär. Emma ol hiç ýerden aýlyk almaýan bolsa ýagdaý kynnyp habarçy bilen gürleşen kadiýet işgär aýtdy. Şu aralykda Farawa hemde Türkmenawady Aşgabatdan barlygy geldi we olar esasan Lewapda saglyk ýagdaýy, işe ýarawsuzlygy sebäpli din jalşa çykan we döwletden durmuş kömegini alýan adamlaryň dokumentlerini barlaýarlar diýip pensionerleri hasap alýan bölümiň işgär aýtdy. Barlykçylaryň esasy maksady saglygy sebäpli din jalşa çykyp aýlyk döwlet kömegini alýan adamlaryň hakykatdan hem şeýle kömegi mätäçdigini ýa-da bir ýerde haýsyr galyplygy ýol berilip berilmänligini anyklamak bolup durýar. Egerde birinji we ikinji topar maýyplygy bolan adamlaryň saglygy sähel gowy hasaplansa, olaryň döwletden alýan kömek pullary kesilýär. Farabda soňky bir hepdanyň içinde maýyplyk üçin kömek puluny alýanlaryň 10%-ine golaý sagdyn diýip hasaplandy we pensiýadan kesildi diýip ýagdaýdan habarly resmi adatlygyň habarçysyna aýtdy. Farab şäheriniň 55 ýaşyndaky ýaşaýjysy Meryem gözüniň görüşiniň pesligi sebäpli 7 ýyl bäri maýyplyk pensiýasyny alýan ekenini habarçy
Bu aýalyň döwletiň berýän kömeginden ketilenligini, sebäbi onuň özünde kemçiligin pensiýalmak üçin ýeterlik hasaplanmagyny habar berdi. Şeýle de süýji keseli, böwregindäki dert, demgysma derarly ezir çekýän we döwlet kömegini alýan en çymraýatyň maýyplyk üçin berilýän döwlet kömeginden ketilenligi habar berilýär. Adatlyň Lewapdaky habarçysy geçen ýylyň Tomsuny yerli lukmanlara ýokardan maýyplygy hasap alýan adamlaryň sanyny azaltmak barada dilden tawsyryk berilenligini habar beripdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kriz, azyk we derman wahalarynyň ýylgyderli ýokarlanmagy we pandemiýa çäklendirmeleri hususan maýyp adamlara agyr düşýär diýip adatlyň habarçylary habar berýär. Aýdylmagyna görä Türkmenistanyň maýyplyk üçin berilýän döwlet kömegi ortaça 400 manat bolup, bu olaryň ne iýje geçjegine, ne de dermanlaryna ýetýär. Geçen ýylyň ýanwaryny döwlet maýyplyk üçin berilýän kömek pullarynyň iň pes mukdaryny 320 manat derejesinde keskitledi. Dollaryň häzirki gara bazar narhy bilen hasaplansa, bu görkezji Türkmenistanyň kömek pullarynyň juda azlygyna şaýatlyk edýär. Gepleýär Azatlyk radioda hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýär. Türkmenistanyň hökümetiniň ýurtdaky agyr sosial ykdysady problemalary, ýylatyň kynçylyklaryny görmezlige salmagy dowam etdirýän wagtynda ýurtda hökümeti tanqidleýiji mazmunly listowkalar peýda boldy. Hepdäniň başynda ýurdun daşynda hereket edýän opozisiýon DBT topary listowkalar bilen baglylykda adynyň iki aktivistiniň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri tarapyndan tutsak edilendigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň dürli kunjoklarynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowy işden çekilmäge çagyrýan listowkalaryň peýda bolmagyndan soňra howpsuzlyk güýçleri çağılar baglaryna, mekteplere, bazarlara we hususy dükanlara kamera oturtmak işlerini çuňlaşdyrýarlar. Şu hepde bolan ýagdaýlaryň jekme-jeklerini Kerdeşim Maksat Ataýewden dinläýälim. Türkmenawatda Berdimuhammedowa garşy listowkalar peýda boldy. Häkimetler olary çap eden adamlary gözleýär. Lewawyň administrativ merkezi Türkmenawatda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň işden çekilmegine çagyrýan listowkalar peýda bolandan soňra Türkmen howpsuzlyk güýçleri çap hyzmatlary bilen meşgullanýan terekeçileri we hünärmenleri sorag edýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna görä, näwelli adamlar Türkmenawatda gök bazaryň hemde ençeme sowda nokatlarynyň giýrilgelerini prezident Berdimuhammedowyň işden çekilmegine çagyrýan plakatlary we listowkalar asyp çykypdyr. Bu hereket güýji daralaryny çap hyzmatlary bilen meşgullanýan käbir adamlara garşy göreş ulan etmäge terdi. Geçen any we şenbe günleri Milli Howpsuzlyk ministrligi we polisiýa surat, video çap edýän telekeçiler we hünärmenlere derňedi. Olaryň ellerinden printer enjamlaryny aldylar we enjamlary ekspertiza uğratdylar. Eýelerini giýjesi bilen sorag etdiler diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy häkimetler tarapyndan soragy çekilen yerli ýaşaýjylaryň biri bilen gurrundaşlyk geçirmegi başardy. Onuň sözlerine görä, bu derňewler şäherde peýda bolan listowkalar bilen ilteşdirilýär. Berdimuhammedowyň işden çekilmegini talap edýän plakatlary we listleri Lewapdaky gök bazaryň we ençeme sowda merkezleriniň girilgelerine taşlap çykypdyrlar. Mahkama indi ol kagydlaryň haýsy printerde çap edilenligini gözleýär diýip olaýtdy. Çap hyzmatlary bilen meşgullanýan hünärmeniň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk ministrligi nägililik listowkalarynyň aňyrsynaky adamlar anyklansa, olary desine tutsak etmegi wada berýär. Prezidente garşy asylýan gaýdylýan listowkalar ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyna hemde daşary ýurtlarda türkmenistanylaryň arasynda raýat aktivizminiň öňküsünden ýokarlanmagynyň ýygyanyna gawat gelýär. Ýatylyp geçtek geçen maýdan soňra Türkiýede demirgazyk Kiprde we Abaşada ýaşaýan käbir türkmenistanlylar bir näçe gedek türkmen hökümetine garşy protest aksiýalaryny geçirdiler. Türkmen prezidentine garşy listowkalar soňky ýyllarda ilkinji gedek geçen fevral aýynda Istanbulda türkmen migrantlarynyň arasynda meşhur bolan Aksara etrawyna peýda boldy. 2020-nji ýylyň güýdünde bolsa şeýle listowkalar Moskwanyň dürli kunjoklarynda peýda boldy. Şu günler Berdimuhammedowy tanqid edýän listowkalaryň ýurt içinde peýda bolup başlandygy barada habarlaryň fonuna Türkmen howpsuzlyk güýçleri maglumaty gödäwçiligi güýçlendirýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenawatda häkimetler käbir daşary ýurt kanallaryny şol sany
Euronews, Russia 24, RBK ýaly kanallary IPTV kanallarının sanawyny ayırdy. Kabel telewizionyasyndan aýrylan kanalların arasynda Mir habar kanaly hem bar. Ýöne Russia 24 we Mir ýaly Rus kanallary Türkmen hökümetini ýa-da Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowy tanqid etmekde tanalmaýar. Azatlyk radiosy Türkmen tomoşaçylarynyň Russia 24, Mir we RBK kanallaryndan mahrum edilmeginiň aňyrsynaky mümkin bolan taýyk sebäpleri anyklap bilmedi. Bu aralykda Fara we etrawyny häkimetler büdjet işgärlerini hemra arkaly berilýän telekanallara tomoşa etmeligi, Sputnik antennalarynyň peýdalanmalygy tapşyrýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä şeýle talaplaryň aprel aýyndan başlap güýçlendiriljektigi aýdylýar. Türkmenabaty prezident Berdimuhammedowa garşy peýda bolan listowkalary barada Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň hem-de Içeri işler Ministrliginiň şäher bölümleri media ferişdeleri üçin kommentariýa bermeýärler. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeme gepleşigimiziň nowatdaky sanyny geçirip gotarýarys. Ýene-de eferde duşuşýançak, hoş sag bolun. Çak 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 hoş sag bolun.